Resulullah aleyhisselam erti namazını okudy we ýaranlaryna garap aýtdy: "Ey sahabalar, hiç biriňiz düş görmediňizmi?" Sahabalardan hiç hili jogap bolmady. Ondan soň Resulullah aleyhisselam aýtdy: "Biz bu gije bir düş gördük. Bizi iki kişi alyp gitdi. Bir jaýa alyp bardylar. Ol jaýda bir kişi mestana ýatyr. Onuň baş ucunda bir kişi dur. Onuň golunda bir uly daş bar. Ol kişi elindäki daş bilen ýatan kişiniň başyna urdy welin onuň başy para boldy. Bir sagatdan soň ol baş ýene-de öňküsi ýaly jem boldy. Ol ony ýene urdy. Baş ýene para boldy. Soňundan onuň başy ýene sagalyp öňküsi ýaly boldy. Men ol kişiden bu nähili beýle bolýar diýip soradym. Ol kişi, bular dünýäde Gurhan okap onu unudan adamlardyr. Bularyň azaby budur diýdi. Ondan soň ýene bir jaýa bardym. Bir ýerde bir kişi serhoş ýatyr. Ýene bir kişiniň golunda bıçak bar. Ol bu ýatan kişiniň eňsesinden çaldy. Ol baş göwreden jyda boldy. Bu kişi her gezek bıçagyny dartyp alandan soň baş gaýtadan göwräge goşulyp sagat boldy. Ol ýene urdy, ýene baş göwräge bitdi. Men ol kişiden bu näme wakadyr diýip soradym. Ol aýtdy: "Bular bu dünýäde toba etmän o dünýä baranlardyr we bu dünýädäki ýalançylardyr" diýdi. Ondan soň ýene bir jaýa bardyk. Ol jaýda bir kişi otyrdy. Üstünde ýanyp duran ot bar. Ot onuň depesine misli tamdyr ody dek bolup çykypdyr. Hemme aglas ot alyp kül bolupdyr. Biraz wagt geçen soň ýene başdan bitin hemme beden bolýar. Ýene öňki ýaly oda köýýär we ýene-de başdan bitin beden bolýar. Men olardan bular näme diýip soradym. Olar bular dünýäde söwdagärlik bilen meşgul bolup söwdasyna näde eden kişilerdir diýdi. Ondan soň ýene bir jaýa bardyk. Ol jaýda taxtyň üstünde bir kişi otyrdy. Özü arassa, öňünde ýaş oglanlar hyzmata garaşyp gol gowşuryp durdular. Men ol kişiden bu kim diýip soradym. Olar ol Ibrahim Halilullah'dır diýdiler. Ondan soň men sizler kimsiňiz diýip soradym. Biz Cebrail we Mikail aleyhisselamdyr diýdiler. Ondan soň men bular näme hikmet üçin bize görkezdiň diýip soradym. Olar Hudaý Taala bizlere Habibim Muhammed Mustafa şol işleri görkezdiň. Onuň ümmaty da şunuň ýaly işleri ederler diýip buyurdy diýdiler. Soň Resulullah aleyhisselam ýaranlaryna garap şeýle diýdi: "Ey ýaranlar, bu işlerden habardar bolun. Munuň ýaly işleri hergiz etmäň" diýdi.